Bidunez ilm günah etmeklik ya alım bilen günah etmeklik. Sonra şoňsune şimetle beni açıklanmakla istediler. Bir adamma bilip etiye. Bir adamma bilmeyen etiye. O zaman dil ýurugyň bir näme diýipdir? Bakty keten alymyň bolup günah etseň, muň jormy kärräk bolýa. Muň Hudaý Teala'nın ýanyna baraky muň adamat güýçlüräk bolýa. Ondan soň bilmeýäniň o diýipdir da. Yani men etdim de näme etjek, bilmeýän etjek diýipdir diýer. Otamada yani bir aýdylýan gurun da her bir dil ýuruk burada at diýende kevine her şeyde de şuda bolsa bolamyla ýok, her daňy teresi var. Gydylyň bir teresi var, pamyk çekmeýär. Kanarlap gydylyň teresinden pamyk çekip bolana, kilolap da çekip bolana. Pamyň bir teresi var, o bilen gydyly geremlep çekip bolmaýar. Kepin de bir teresi var. Kepin teresi näme? Allah Taala bilen Peýgamberimiň aýdan guruny. Maňa taňa Hanefi mezhep bilen, maňa taňa mezhep diýip berilen da şu ölçek şo. Haýta edilen kep, haýta edilen etiqat, haýdyp berilýän düşüm dogrymy ya ýalňyşmy? Terediň başyna barmar. Peýgamber Hudaýsam näme diýer? Talabul ilm farizatun. Ilm talap etmek her bir musulmanyň boýuna farzdyr. Odam şu taýdan bakdyky ilm okumaklyk, ilm gadanmaklyk, bilmeklik, şonu düşünmeklik bir de farz bolup duqa. Men gelip de barakim ay bilemden sonra yeni günah etjek bolam, o günahty güýçül diýip bilmeýän gezmeklik, öwrenmeýän gezmeklik öňe bir ulaqamyr jorum da aslada. Bedeňçe bilmeklik öňe boýundan farz. Sen bilmeli dadyň, bilmeli bolup duqan, öwrenmeli bolup duqan, şonu öwrenmeklik öňe ulaqamyr günah käçirik. Erteki gün ýene de oňsyna şu bilmeklik bilen haýdy bir günah mubtala bolmaklyk oňa da oňsyna ýene ulaqam günah käçirik. Şonu näme diýip bilmeli dady bilmeýärdiň. O etmeli dady näme etdiň bilmeli etdiň, şoňa ulaqam günah käçirik. Emma bilmeli dady bilseň, öwrenmeli dady öwrenseň, günädiň bilip etseň näme bolar? Lagal şu günädiň bilerdiň, inelekem tawba etmekden sebäp bolar. Bolamya bolmazmy? Bir adama günädi kesipýär. Bir adama fesad edip kesipýär. Bir adama ýalňyş kesipýär. Alma kıymaklık şoň boyuna farzmışdyk. Öwrenmäpdir. Muň bir günä. Ýamaşsadan bilimsizlik ýüzünden şu günäni edip kesipýär. Haçan bir adam tawba etjek? Oçuz bilen akda haçan tawba etjek? Ta ölünçe şu günä tawap hadik edecek, ýa günä dämi hadik edecek. Ahirde beýlek baranna, oradan we badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun. Hasan Basri rahmetullahi aleyhden sorapdyrlar. Ayet-i Kur'an'ın sünnetin beter nämeden gorkýan diýilende, şu ayetten gorkýan näme diýär ayet? وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ Allah taraftan olur için aşkar bolly gümen etmeýän zatlar näme? Sogap diýip barpdyrlar, günah bolupdyr oda. İman diýip barpdyrlar, şirk bolupdyr, bilýär. Ihlas diýip barpdyrlar, riýa bolupdyr diýip bilýär. Odam şu taýda musulmanda ondakdan wada bir zady bilmeli zatlanmady. Bilmeklik biziň boýuna farz bolupdyr zady. Öwrenmesiliň öýde bir günah. Ýamaşsadan şu günäni bilimsizligiň üstünden günah käçirige mubtala bolmaklyk oňa üstüne ýene şeýle bir günah käçirige ki şu adam näme etjek şonu hiç wagtyndan tawba etjek ýani. Emma bir adam bilmeli zady bilse, ol okuymaly okyp näme etdi? Almana gadanlyny. Erteki gün hata etse, erteki gün günah etse, lagal biljek günahlygyny, hatalygyny näme sebäp boljak bilýärmi? Şol adamyň tawba etmekden sebäp boljak. Onşa da adam barakim, bu bir nefsiň, şeytanyň bir beýhut bir bahanasy bi. Kimen bilip etjek bolamdan sonra muň jormy güýçli bolýar, onşa da adam men onda bilmek de gerekki, bilmeýänim gawrak da maňa diýip bilmeli dadyň bilmeýäni, öwrenmeýäni, ýamaşsadan ömür taýy şu günäleri bilmeýäni günäligini etip gezmeklik bu adamyň çebese imanyny hemmeden hatarokludur yani. Enelikim Sure-i Araf'ta gelýär da, Sure-i Araf'ta 172-nji ayet, 173-nji ayetinde Allah tebarek ve taala bir ýagdaý edipdir. Biziň ruhlarymyz yaradylanyna Allah tebarek ve taala söz alypdyr. Alastu bi rabbikum, meziň Rabbiňiz däm edipdir Hudaý Taala. Şonu hemme ruhlar ki bize şoňsunda bolýdy. Qalu bela hawa ya Rabbi Allah, hem biziň Rabbimiz. Hudaý Taala şunda näme diýär? Şehidne şayet tutunlyk biz diýär. En taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hada gafilin. Eti kıyametin aýtmar ýalak, biz şundan habarsyz diýmer ýalak, Allah'a biz şahit tutunlyk diýdiňiz diýär. Özüňiz şahitçilik berdiňiz diýär, ýa Allah hem biziň Rabbimiz diýip diýär. Ondan sonra ew taqulu innama ashraka abauna min qabl, ya bi kifa aýtmar ýalak biziň ötelleňe çelleme şirk etdi. Ve kunna zurriyeten min ba'dihim, biz de oğlan uşaklar bolduk. Biz de şolaň ýyna düşdük ya Rabbi Allah.
biz seninle şolong edelik direkti bir tutyan mı deyip aytmayalık Allah Teala utanam diye bir de şahitçilik tutunduk diye. Şu tayda mana bilmesizlik hiç Allah Teala'nın odur diye. Bizim her gaysının boyunna almakıymaklık fardı. Bilmeklik fardı. Bilmelidatları bilmesen onun öldür olakon günahkarçılık bilmelidatları bilmeyeni günahkarçılık muptala olsan çebe zaten şu günahın bilmeyeni diyerdin. Ama bilmelidatı bilsen, öğrensen mun olakon fazilet hayta bir de hata eden yerinde de yine de sebep böyle çünkü almınma bilip durdun günahkarçılıklığını ileriki akşamda yattığında yine bir vakti ya Rabbi Allah mene bilip ettim mağfede var demektir ne mi? Olakon adamı duygu var da şey değil mi? O da şu taydan sondan bilmeden, öğrenmeden göğremi çekmeliler. Bilem hiç Allah Teala'nın yanına odur olacak ki mene bilmeyen ettim dahi. Bundan bize odur olmuyor yani.